Serediň hemä çalt gysga jogap berseňiz şonça gowy. Men size daýza diýsem gowumy, enesi diýsem gowy? Daýza diýseň gowy. Enesi diýmäýinmi? Ýok. Bolýa. Onuň kä halatda kino zada düşýän oglan aýdymçylar bilen aýdyşyk aýdýan. Siz nähili kabul edýäňiz şony? Birazjyk gabalýan. Ýöne gaty däl, hä? Han gel onda gardaşym. Salam aleýkum. Waleýkim esselam. Hoş geldiň. Täjigistandan köp köp dogaý salamlar getirdim. Sag bol. Sag bol. Halypa men şul Täjigistandan size sowgat alyp geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Beh, tüweleme ýaltanman. Türkmen oldum bir täjigem bolup gördüm. Bütün täjiklerine ýaşaýan türkmenlere köp dogaý salamlarym bar. Ýeke türkmenlere däl, täjik doganlaryma. Özde meni elmydama Garahan diýip tanýarlar. Hawa, hawa. Hawa, Allahym Garahanyň adyndan Türkmenistandan Ogullarymyň adyndan türkmen halkynyň size köp köp dogaýy salam bolsun. Salam muhlisoni aziz. In kes ustodi man mешавад. Номаш Акмухаммед Сафаров мардуми Тоҷикистони мо ин касро ба номи Карахан мешиносад. Ба номи Карахан. Устод куҷойда бошад, Худои бузург нигаҳбонатон бошад. Саломат бошед. Савол. Tamam. Oh no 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 diýýär. Ýene dam dam. Ahmet jan, dost, brat, ýylyň itmi seniň? Ýöne wow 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 edip ýörüň. Elita! Maşallah!